29 sentýabrda 1975-nji ýylda dostum Gurbannazyr Ezizow ýok boldy. Nähili ýitdi, nähili ýitdi. Meniň güler ýüzlü dostum. Yuri Ryabinin, ýüregi ediz adamlar. Pelek ağladyr güllürmez diýenleri. Yatan ýerimiz ýagty bolsun meniň doganlarym. Bağde yanıp köysem bak gele var mı eysem amrayı atağa koysam oğlana atağa koysam odaya meydanı koysam demine asman Durmadın mı koytan eğer demi duşlan devam eder dostları Yakranı şehri koysun topumu bakara koysun Koytam kıptat koytam derdini yine koymam Ertalım yine yerine kim başını yetretir